Türkmenistanda kesilen saçı satmak we öz saçyny hödürlemek hyzmatlary ýaýbanlanýar. Azatlyň ýurdu içindäki habarçylarynyň we çeşmeleriniň söýlerine görä adamyň tebigy saçy gözellik salonlarynda satyn alınýar. Bu hyzmat hem saçyny satýan dinandyr, hem de saçy alyp satýanlar üçin gazanç ýoluna öwrildi. Ayal gyzlaryň arasynda öz saçyny satyp gazanç etmäge islegler artýar. Aşgabatyň gözellik salonlarynda ayal gyzlaryň saçy vilayetlara garanda gymmatrak satyn alınýar. Paýtagtda dinandyr saçyny kestirip uzunlygyna görä 1200 manatdan 12000 manata çenli gazanyp bilýärler. Balkanawatda hem saç sövdasy ýoly goýuldy ýöne arzan satyn alınýar. Iň uzun saç üçin 2000 manat gazanyp bolýardy. Balkanawatly çeşme gurrun berdi. Marda salonlar saçyň hiline we uzunlygyna görä töleýärler. Bahalar 500 manatdan başlanýar we 2000 manata çenli ýetýär. Bu barada Azatlyk radiosyna anonimlik şertinde gurrun beren Türkmenistanly çeşmeleriň söýlerine görä vilayetlerde saç satyn alyp Aşgabada alyp barýan we paýtagtda satýan sövdägerler hem köp. Saç sövdasynyň meşhurlygy artmagy soňky ýyllarda başga ýurtlarda hem gödýýler. Muňa tebigy saça bolan islegleriň artmagy sebäp bolýar. Saç diňe bir saglyk problemalary zararly saçyny ýitiren adamlar üçin emeli saç parik taýýarlamak üçin däl ise dinanlaryň gözelligini artdyrmak puwdagynda giň ulanylýar. Saçyň uzunlygyny artdyrmak ýa-da saçy görültmek ýaly kosmetika hyzmatlaryň meşhurlygy ýaýbanlanýar. Türkmenistanda kesilen tebigy saçyň müşterileriniň arasynda studentler we döwlet edaralarynyň işgärleri köp. Azatlyň çeşmeleri muny döwlet derejesinde ýöredilýän millilik siýasatynyň çäginde dinanlaryň daş keşfine degişli ýeridilýän talaplary bilen baglaşdyrýarlar. Türkmenistanyň ýokary jaýlarynda okuyan, durmusy çykmadyk gyzlardan dress code berik talap edilýär. Soňky ýyllarda ýokary jaýynyň administrasiýalary emeli saç däldi, tebigy saç takynmagy talap edýärler. Diýip paýtagtyň ýokary jaýlarynyň birinde işleýän çeşme gurrun berdi. Dinanlardan uzun saçly bolmak talaby ýurdun döwlet edaralarynda hem ýöredilýär. Türkmenistan Milli Avia Kompaniýasynda işleýän gelin gyzlar hem goşmaça saç edilmek hyzmatyndan giňden peýdalanýarlar. Diýip Aşgabatly çeşmeleriň ýene bir aýtdy. Saçyň uzunlygyny we gürlügini artdyrmak prosedurasynyň nyrhy ýurtda 2000 manatdan başlanýar. Saçy bolan islegleriň artmagy bilen bilelikde hyzmatyň möçberi hem ýaýbanlanýar. Saç sövdasyna degişli bildirişler sosial ulgamlarynda hem köp duş gelýär. Bildirişlerde saçyň satyn alınýanlygy edilýär we hususan da salonlaryň işgärleriniň müşterileriň öýüne baryp alyp gaýdýanlygy habar berilýär. Şeýle-de sosial torlarda ölen ayal gyzlaryň saçlarynyň kesilip satyga çykarylýanlygy barada diskussiýalar köp edilýär. Türkmen dilli ulanjylaryň birnäçe müň agzaly toporlarda anyk ýagdaýlar we özara pikir alışmalar soňky birnäçe aý bäri dowam edýär. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary ölen adamlaryň saçyny satmak bilen bagly ýagdaýlary anyklap bilmediler, emma ölüm halyndaky dinanlaryň we näsaglaryň şol sanda onkologiýa keselli ayal gyzlaryň saçynyň satylmagyna degişli ýagdaýlary tasdikladylar. Onkologiyada hime bejerge başlamaly ayal gyzlar hemoterapiýa girmezden öň wraçlar aýallaryň saçyny syýrdyrýarlar. Soň näsaglaryň bu uzun saçlary salonlara satylýar. Diýip ýagdaýdan gönüden göni habarly Aşgabatly çeşme gurrun berdi. Mardaky çeşme saçyny kestirip öz ýakynlarynyň maddi ýüküni ýeňletmek isleýän ölüm halyndaky dinanyň ýagdaýyny gurrun berdi. Gelnejem hasady, ölüm ýasagynda diri käm saçymy kesinde satyň. Hiç bolmanda ýas märikämi soğumak üçin kömek pulu bolar diýip maşgalasyna targady. Onuň saçy biline çelini ýetýärdi. Diýip çeşme aýtdy. Türkmenistandaky çeşmeler saçyny satmagy isleýänleriň köpelmegini sosial problemalar bilen ilteşdirýärler we saçyny satýan ayal gyzlaryň köplenç pula mätäşligini belliýärler. Soňky ýyllarda ykdysady kynçylyklar dinanlary saçyny satmagy mejbur edýär. Olaryň arasynda diňe bir eklenç aladatı bilenler eýsem neşekeş ýa-da psikotrop dermanlara garaşly bolup pula mätäç dinanlar hem bolýar. Türkmençilige gelsek, ilkinji alada çörek tapmak boldy. Ýurtdaky agyr ykdysat şertler ayal gyzlary ten satmaga da mejbur etdi. Diýip Aşgabatly çeşmeleriň biri gurrun berdi. Ýurtda hökümet tarapyndan resmi taýdan boyun alınmayan agyr işsizlik ýaly sosiallyk sady problemalaryň fonunda dinanlaryň ten sowdasyna baş goşmagy we raýatlaryň gan tapşyrmagy ýaly ýagdaýlar hem köpelýär.